Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bakyp ýetirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti, Milli Olimpiya Komitetining prezidenti Gurban Uly Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherjigine geldi. Döwlet başdanymyz bu ýerde Türkmen türgüni Ýulduz Jumabaýewanyň 2018-nji ýylyň noýabr aýynda agyr atletika boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionatyna münasip bolan ýokary sylygyny gowşurmak münasibetli gurulan dawara gatnaşdy. Ýurdumyzda gurulan we ýokary derejede geçirilen bu awraýly ýarış watanymyzyň halkara sport merkezi hökümindäki awraýyny berkitdi. Şeýlede milli liderimizin ýol başlygyny Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biri bolan beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça maksatnama bilen strategiýanyň uly üstünlikleri beslenýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Ýeri bilen hormat prezidentimiz paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherjigine geldi. Bu ýere ýygnananlar Türkmen sportynyň ösüşine kuwaty iterge beren we ony hil taýdan täze biletlige çykaran çuňur oýlançykly täsil siýasat alyp barýan mehriban arkadagymyzy uly ruh bilen tik bilen garşyladylar. Hanımlar ve jenaplar, Türkmenistan'ın çuňur hormatlanýan bilen mertebeli prezidenti, hormatly Gurban Uly Berdimuhammedow. Assalamu alaikum. Çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum aziz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Gahrman arkadagymyz, siziň parasatly başdanyňyzda Türkmenistan döwletimiz dünýäň sport ulgamyna giň meşhurly sport ýarşlaryny gurama ukyply ýurt hökmünde halkara olimpiya hereketiniň insanperwer ýörelgeleriniň ösdürilmegine münasip goşandan oşýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir dawaramyzda çykyş etmek üçin garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetining prezidenti, hormatly Gurban Uly Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, gadarly türgünler, siziň ahlyňyz şu dawaraly çarada hoş gördük. Şoň Türkmen sporty üçin bütün ýurdumyz üçin şanly wakadyr. Biz häzir halkara agyr atletika federasiýa tarapyndan 45 kilogram agramdaky türgünleriň arasynda dünýäniň çempiony akrar edilen milli ýygyny toplumymyzyň türgüni Ýulduz Jumabaýewany siralamak üçin ýygnandy. Men bir türgünmyň ýarışda 2 sany altyn medala münasip bolup sportyň bir görnüşi boýunça dünýä rekordyny oýanyň aýratyny bellemek isleýär. Bajap, ýeňiş. Dolem kanuny laýyk. Ol ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýany ösdürmäge, sagdyn durmuş kadrlaryny wagt etmäge, adamlary sport bilen ýygdyrly meşgul bolmagy gönükdirlen deňi hem taýy bolmadyk döwlet siýasatymyzyň netijesidir. Nähäzirki döwürde Türkmenistan ören ýokary depinde bilen ösýän sport döwletden birine öwrüldi. Ýurdumyň ähli ýerlerinde köp sany sport dehsalar, ýokary derejeli stadionlar, velotracklar gurulýar. Şahalar bağlanan başlap ýokary mekdeplerine şenli beden terbiýe maksatnamasy üstünlikli durmuşy geçirilýär.
Olimpiya hareketinin esasında duran hem bilet maksatlar iyi işlerinde amalla aşırıyor. Sporda bütün halkın bu alanına vurmak. Adamlara sağlık, şahatlık verme, ertirki ona anam vermek hem sol maksatların mani mazmunlar. Halkara hizmetleşsin. Ama laşma Türkmenistan'ın sport pavat alıp baran devlet siyasetinin ören mühim bolup duruyor. Bizim yurdumuz son yıllarda halkara yarışlarının geçirilen mekanına yoğruluyor. Yurdumuzda geçirilen 5. Asya oyunları. Amul kadar 2018 halkara hafta rallisi hem de Agrat oyuncu 2018 yılda geçirilen dünya çempiyonatı tarihi vakaların hatlarına girdi. Bir yarışta karıştı Türkmenistan'ın öğrenim giyin gerimliyim ulu ahmetli spor çarelerine hem tayalık görmeyi hem de onları yukarı derecede geçirmek başarıyanlarını bütün dünya eşkar etti. Ben yurdumuzda şu yıla trek boyunca dünya çempiyonatının Azya ve Okeanya 4. toporunda tenis oyuncu Davis'in kubu uğruna halkara yarışının tapkırının 2022 yılda olsa samba oyuncu dünya çempiyonatının yukarı derecede hem kurumuşluk hem geçirecektir hem bir anan yani. Hormatlı davara katnaşıcılar, kadarlı dostlar. Türkmenistan sport tarihinde acayip sahipler yazılmadı. Ne gelin acayip ağır atletikasını dünyanın ve Avrupa'nın 3 gödek çempiyonu. Söyleyeyim Asya'nın çempiyonu Altımurat oradır diyor ya da görnüklü Türkmen doğrunun en bir meşhur Meryem hem de Olimpiya oyunlarının gümüş medalın iyisi. Nişanı ok atmakta. Köp kadar dünyanın ve Avrupa'nın rekordsmeni Marat Niyazovi yarıştıralım. Onların bizim nayvaşı hem Türkmenlerimizdir. Görüyorum alma hem nusollardır. Eğer ki doğru hem Türkmen sporunun deprem devam edip geliyanın hem üstürleyenleri. Tedem manmazmun hem bağlaştırleyenleri oğundur yani. Bizim yaş Türkmenlerimiz. Uli nesillerin yenisi yoğunluğu münasip devam ediyorlar. Dürlü yarışlarda acayip neticeler kazanıp söylü vatanımızın baydığının alasmanına parladı. Türkmenistan spor davrayını koruyorlar. Şonun bir hem altın medala münasip olan Yıldız Cumabayevadır. Beşiktaş'ta onun kazanan bu ulisiyle Türkmenistan'ın dünya sport genişliğinin önemli yönü baryanın ayının görközüyor. Bir yukarı hem fiilin iyisi bizim maksadı okkunlu, tutanyerli hem ediz vatandaş çayaklı ve faali yenksi için hem ehli huzur gayratını gayırmazık yaşlarımızın acayip vakili bolup duruyor. Biz Yıldız Cumabayevanın kazanan yenksine kuvanmağı hem doğalı hak kıllar. Bir yenks. Bizim bütün halkımızın öğren ulu üstünlüğüdür. Bedensel yani hem sporda üstünlük koyunsu alıp baran devlet siyasetimizin neticelerinin hem ayının tasdiklanmağıdır. Hormatlı davara katnaşıcılığı. Köp asırların devamında Türkmen halkı dinsiz, taysız, maddi hem ruhu kımmatlıkları öğretipti. Her ve riayet edilmenin acayip nüshollarını dünya veripti. Mertliği, pek yürekliği, ululara hormat koymağı, maşgul olacağının mukaddesliğine ve yukarı ahlak kımmatlıklarına esaslanan yürürlükleri kemala getiripti. Türkmenler eğer genişliklere yayıran dünya tarihine hem de adamların medeniyet üçüne ulu tesir eden güçlü devletleri dörediptir. Eğer ki devlete bakanına yetip olmayacak bir tarihi kımmatlıkları tezişen esasa dikendiler. Arasında sport beğesişinin asılları boyu devam eden deyaplarını dikeltmek ve gençlerini vaat etmek bizim öğrenen bay tarihi, medeni mirasımızı üstürmek mühim oğludur. Hatta dünyatlık esaslarının birdir demek isteyen. Elbette bu mirasın hatlarını dünyada dine tayi olmadık, ahal tekem atları değiştirdir. Bu atları.
Döwletimizin nişany, türkmenleriň kanuny buýsunjyny öwürli diýsek ýalňyş bolmaz. Erki döwlet ýurdumyzda açlyk ötürmek üçin ähli zerur şertler döredilýär. Täzeçilik sport toplumlaryň ulgamy gurulyp, köp adamlaryň gatnaşmagyna at çapışıklary iýdiglerli geçirilýär. Biz ata-babalarymyzdan miras alan ýarşlaryňdyr, desturlaryň hem beýleki görnüşden hem gösterýär. Şonuň gatarynda laçyn hem taze bilen awa uşokly göreşi, halçylaryň hem derýärleriň gazymy sunatyny, öýdoşlyk, aýdym tanslarmady. Owadan milli lywaslarmady görkezmek bolar. Umuma biziň ýolumyzda öýdoşly meden taryhy mirasy gollamaga we hem dikeltme döwlet derejesinde alarda edilýär. Biz şöhratly diýipdirmiz. Häzirki döwlet ýetirmek bilen taryhy ýygyderligi gora saklady. Bu bolsa jemgyýetimizi jewitleşdirýän, merdana halkymyzy beýik hem üstünlükleri ruhlandyrýan ýekselmez güýçdür. Ýokary ahlak we hay işlerle sağlaşan beden sağlık ýaly häsiýetleri biziň halkymyz hemişem bilen sarp goýupdyr. Bu häsiýetler kyn pursatlardyr. Ar namysy goramaga, milli düşünjämiziň bilen maksatları gora saklamaga ýardam beripdir. Näşe orada döwletimiz mundan beýlekem beden terbiýe hem sporta ileri tutulýan oğullar hökmünde olýans berer. Sport, üçüncülük ulgamyny, usuliýetini ösdürmek, tälimçileri, halipalary we hünärmenleri taýýarlamak üçin zerur serişdirleri goýberler. Men şunu hem aýratyn bellemek isleýär. Bu işleri öýdümiň gazanýan netijelerinde en gowy dünýä hem tejribesine dayanmak bilen härki zaman mesafasyny amalla aşyrýar. Biz arasy görüşde gazandan ýeňiş şahatlyk getirýär diýen pehim bar. Türkmen halkynyň iň öňüt diýip desturlaryna rahatlykda terbiýelenen türgenlerimiz bolsa hemişe diňe hem arasy ýaraşyp halal ýeňiş gazanýarlar. Men Türkmenistanyň watany şan şöhrat getirýän hem de dünýä sportynyň awryny artdyrýan ýeniden köp sanly çempionlary ýetişdirjekdigine bir ananýar. Nadarly Ýulduz Jumabaýew. Agyr atletik boýunça dünýä çempionatynda gazanan deňsiz taýlar jaýyp üstünlüğü bilen seni ýendirek hem tüýserekden gutlaýar. Berekallah. Oy bir taraf Türkmenistan döwlet baýda mundan meýlekden halkara sport ýarışlaryny belen parlady. Gadary türgenler hormatly tälimçiler. Näsedi münasip bolan silaňy bilen tüýserekden hem gutlaýar. Size ber jan sağlyk, awadan hem de bagtyar durmuş. Sağlam hem bagtyarlyň ýurdu bolan mehriban watanymyzyň halkara awraýyny arttırma uğruna alıp baran işlemedi. Täze üstünlükler tüýserekden hem ardy eden. Sağ olun. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa dawaramyzda 2018-nji ýylda Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna altyn medallarynyň eýesi, türkmen türgeni Ýulduz Jumabaýewany medallaryň gowşulmagy üçin münbere çağırýas.
Türkmenistan'ın şoňur hormatlanan Berent mertebeli prezidenti, Türkmenistan'ın Milli Olimpiya Komitetining prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowdan medallaryň gowşulmagyny uly hormat bilen haýyş edýär. Garaşyl baky bir tarap Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglanýar. Şoňur hormatlanan Berent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir bolsa sanly ulgam arkaly çykyş etmek üçin Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň prezidenti Dr. Michael Irana hormat bilen söz berýär. Thank you very much. Köp sağ olun. Siziň aly hedretiniz Türkmenistanyň hormatly prezidenti, Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti, Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň adyndan size we ähli türkmen halkyna iň mäherli salamy ýetiresim gelýär. Bu bayramçylygyňyzy gözküne gatnaşyp bilmeýändigime garamazdan, dawara video ara gatnaşyk arkaly goşulmak biziň üçin uly boýsunçdyr. Halkara Agyr Atletika Federasiýasy, Halkara Barlyklar Agentligi we bütün dünýä antidoping agentligi bilen birlikde sportuň arasy we adalatly bolmak üçin dopinga garşy görüşde uly tagallar edýär. Türkmenistanyň hem şol tagallar görkezýändigine tüýsürekden begenýäryn we guwanýaryn. Hormatly jenap prezident, sportu ösürmek siýasatyňyzyň netijesinde türkmen türgünleriň halkara ýarışlarda dürli bayraklara munasip bolýandygyny billäsim gelýär. 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna türkmen türgüni Yulduz Jumabaýewanyň jemi 179 kilogram agramyny başardyp, şeýlegem ýetkinjekleň arasynda dünýä rekorduny goýup, Türkmenistan üçin ilkinji altyn medallaryna munasip bolmagy siziň agyr atletika sportuny ösürmek ugruna edýän aladalaryňyzy ýene-de bir gezek güwä geçýär. Munyň özi bizi hut türkmen halky bilen birlikde diýseň bu buýsandyrýar we guwandyrýar. Şonuň bilen baglykda sizi we altyn gyýdyňyzy bu şatlykly waka türkmen türgüniniň dünýä çempionu hökmünde
ıglan edilmegi bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Şeýlekem şu gün ýurdumyzda biz üçin ören şatlyky waka bolan bu medal gowşuş dabarasynda gurnandyňyz üçin we bu dabara bize video gatnaşyk arkaly gatnaşmaga mümkinçilik döredendiňiz üçin size tüýsürekden sag bolsun aýdýaryn. Sözümiň ahyrynda Türkmenistana agyr atletika sportun ösürmek uğruna alyp barýan ähmiýetli işleriňize şeýlegem türkmen türgenleriň halkara ýarışlaryndaky çykyşlarynda geljekde hem uly üstünlikleri gazanmaklaryny arzu edýärin. Size iň gowy arzuwlar dileýärin we hoş niýetliňiz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Köp sag bolyň siziň aly kederetiňiz. Köp sag bolyň dabara gatnaşyjylar. Hormatly dabara gatnaşyjylar. Häzir sany ulgam arkaly çykyş etmek üçin Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň baş katibi, Aziya Agyr Atletika Federasiýasynyň birinji vitse-prezidenti Jenap Mohammed Jaludy hormat bilen söz berilýär. In the name of the God, Beýik Allah'ın adı bilen siziň aly kederetiňiz, hormatly Jenap prezident, hormatly dabara gatnaşyjylar. İlki bilen bu dawarany gurnandyk üçin onuň aly kedireti Türkmenistanyň prezidentine köp sag bolsun aýdasym gelýär. Şeýlekem Türkmenistana sportyň üstünlükli we netijeli ösmegi babatda edýän tagallar üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly dabara gatnaşyjylar, bilşiňiz ýaly sport hereketiniň ahlak ýörelgileriniň berjay edilmezligi netijesinde 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda 45 kg şenli agram derejesinde altyn medal gazanan Türkmen bu medaldan mahrum edildi. Munyň netijesinde türkmen türgeni Ýulduz Jumabaýewa 2 altyn medalyň eýesi, şeýlekem dünýä rekordynyň eýesi boldy. We şeýlelik bilen garaşdy Türkmenistana sportyň depkinli ösýändigini bütün dünýä äşkär etdi. Şonuň bilen baglykda Ýulduz Jumabaýewany bu bayrak bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Onuň aly hazreti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanışmagyň watany diýip yglan eden ýylynda bu bayragyň hakykatdanam bu şugary gönüden göne tasyklaýandygyny bellemek isleýärin. Türkmenistanyň ösýän halkara sport awraýyna şahyatlyk edýän bu taryhy waka bizde ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy, her birimizi şahatlykly duýgular bilen doldurdy. Siziň gaýdusyz halkyňyzy täze ol üstünliklere ruhlandyrdy. Jemgyýetiň agdy birligini we jegisligini hassa güýçlendirdi. Onuň aly kedireti Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetiniň prezidenti, hormatly dabara gatnaşyjylar, şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp ähli türkmen halkyny şeýlegem möhüm waka bilen gutlamak isleýärin hemde bu ýetilen sepgediň türgenleriňiziň mundan beýlekde uly üstünliklere gazanmaga itergi berjekdigine tüýsürekden ynanýaryn. Siziň hemmäňize berk jan saglygyny we ajaýyp ýurduňyzdan geljekdäki ösüşlerini, üstünlikleri arzu edýärin. Köp sag bolun. Hormatly dabara gatnaşyjylar. Biziň türgenlerimiz gazanan ajaýyp üstünlikler ata-batamyzyň taryhyna altyn harflar bilen ýazyljak hakyky milli gymmatlyklar. Onlar hemen şol bir wagt öýet akban sporda bağlajak müňlerçe ýigitler we hem agylar üçin hem görelli bolup durýar. Kalbymyzda garaşy watanymyz hem çäki buýsunç döredýär. Häzirki döwürde Türkmenistan hem ýokary depkinler bilen ösýän anlamly öňe barýan hem kuwwatly döwletdir. Mehran watanymyzyň ýaşyl baýdagy dünýä derejeli sport deshallaryny alasmany gandyrlanna Türkmenistanyň raýatları bolan biz nirede bolsam özümizi münasip wekillerimiz güneşli hem ýurdumyza şan şöhrat hem de adabla getirýän bütüwi jiwis hem maşgalanyň agdalary ýoklugyny duýýar. Hakyky çempionlar päsgelçiliklere hem de kıyınçılıklara hötte gelip
İslenik hem şartlarda yukarı neticeleri kazanmayı başarıyor. Yıldız Jumabayeva hem hut şeyle yengisi kazandı. Mesela münasip bolon. Yukarı tiravundan yendirerek hem tüy sürekten kutlayar. Ahir turganlara, oğlanın halifalarına varsa yeni sorunla eden tağalalarına hem de erk esleğin için hem minnettarlık bilirler yani. Hormatly Halkara Agrar Atletika Federasyasının prezidenti Cenab Doktor Michael Irani. Size dünyada agrar atletikany ösürmäge, goşan hem şahsy goşunlygy, sport, adaletli siyasat hem alyp barýan üçin minnetdarlyk bildirýär. Mümkünçülükden peýdalan TİZEM baş sekreter Muhammed Jaluda şema dawarary çara gatnaşan üçin hem minnetdarlyk bildirýär. We berk can sağlyk, awadançylyk işiniňizde ulysunlukları arzu edýär. Menen şu dawarary çaramyzy tamamlamak bilen Raýatymyzyň iňli gymmatlyk bolup durýanyny hemişem aýdýanyny we ewran gaýtalaýanyny nyktamak isleýär. Şeýlelikde Türkmenistan ýakyn hemde uzak geljek önüktirilen sagdyn hem durmuş kadrlaryny beden terbiýany we sport ösürmäge hemde wagt etmegi maksat edip üstünlük hem öňe gitmeň oňmy hem görelmesini görkezýär. Men sizin ähliňizden şu dawarly çara gatnaşan üçin hem ýendirgede hem tüý sürekden minnetdarlyk bildirýär. Sağ olun. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz şu dawaral portatdasydy Türkmen sportuny dünýä derejesinde ösürme uğrundaky beýmeçber gollaw himayetleriniz üçin tüý sürekden alkyşlar aýdýas. Size berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan giň gerimli işleriňizde elmydama üstünlükden ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, berent başyňyz aman bolsun. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Şeýle paýtatymyzdaky Olimpiýa şäherçiginiň sport mehmanhanasyna halkara sport ýarşyna Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumynyň dünýädäki sport awraýynyň belinde galmagyna münasip goşan türkmen türgünni, oň tälimçisini we ýurdumynyň Agrar Atletika Federasiýasynyň ýol başlygyny fiýleglemek dawrat geçirli. Ýa-da döwürde ýurdumyzda köpçüliklen beden terbiýanyň we sportuň ötüşüň täze benetliklerine çykma uğruna toplumdan işler alınıp barlýar. Mehriman akadamyzyň tagalaty netijesinde amal aşyrýan şäherler özüniň oňy netijesini berýär. Türkmen türgünniň dünýä çempionatyna gadanan uly ýeňşi münasibetli guralan dawara Mehriman akadamynyň gatnaşmagy bu şäherleriň ähmetini hasa belende götürdi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sagdyn durmuş ýolgalarynyň berkidilmegine we milli sportuň dünýä derejesine çykmagyna aýratyn ähmet berilýäniň nowatdaky sutnamasyna urly. Dawranyň dowamyny hormatly prezidentimiziň degişli permany golly. Oňa laýyklykda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Yıldız Jumabayeva ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösürmäge goşan şahsy goşandy. Halkara ýarşlaryna mehriban watanymyzyň sport awraýyny gorumakda uly üstünlikler gazanan üçin Türkmenistanyň watany bolan sevgisi üçin ýen medal bilen syýylglandy. Usta Türkmen münasip bolan medalny ýüzüne syýylyp kabul edenden soň döwlet başdanmyzyň Türkmen Agrar Atletika şahyry Jumabaýewa 2020-nji ýylda goýberilen Lexus LX 570 Sport Plus gysymda ýeňil awtologyna goşulmak hakyna buyruk golly.
Görünüşi ýaly Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki awraýynyň belende galmagyna şahsy goşunt goşup, halkara ýaşlaryna ýokary netijeleri gazanýan türgenleri döwlet derejesinde sylaklamak asly däwe urly. Munyň özi döwletimiziň we jemgyýetimizin öňünde uly işler bitiren iýleşlerimize bildirilýän hormatyň aýdyň nyşanydyr. Hormatly prezidentimiz, maňa beren şahsy paýyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýaryn. Mahruwan arkadaşymyz, siziň başçylygyňyzda türkmen sporty gülleýär gulaçýar. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygy bilenilýän Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynda türgenler we tälimçiler bilen duşýanyňyz üçin hormatly prezidentimiz, size münkerem alkyşlar aýdýarys. Ýurdumyzyň awraý mertebesine hasta bilende galdyrmak üçin döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, eziz watanymyzyň sport awraýyny gorap, ihlasy türgenleşýäris. Gahrman arkadaşymyz, siziň taýsy tagallalaryňyz netijesinde men şu derejeye ýetdim. Mahruwan arkadaşymyz, ak patahyňdan ruhlanyp, men agratletika boýunça dünýä çempionatyna gatnaşyp, diňe ýeňiş gazanmagy özüňe maksat edindim. Biz türgenleşmäne, halkary ýaşlaryna çykyş etmäge, uly mümkinçilikler döredip berýändiňiz üçin mahruwan arkadaşymyz, alkyşlarymyz çäksizdir. Ine hut şunyň dowamyna maňa şu altyn medaly öz eliňize takyp, şu derejeye ýetirendiňiz üçin gahrman arkadaşymyz, size köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, belent başyňyz aman bolsun. Dawaranyň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumynyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň ýokary sport ustatlygy mektebiniň agratletika bölüminiň tälimçi muallimi Sekat Muradowy watany bolan süýgüsi üçin medal bilen sylaklamak hakyndaky ferman okuldy. Bellenşe ýaly bu syýlak tälimçini hasy netijeli işlemäge we ýokary taýýarlykly ustat türgenleriň sanyny artdyrmak ugruna zerur tagallalar etmäge ruhlandyrýar. Şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugy bilen tälimçi muallim Sekat Muradowa halkara ýaşlaryna baýrakly ornar eýleýän türgenlere taýýarlanyk üçin täze ýaşaýjanyň açar goşurly. Degişli syýlagy we ählamatly bolan ýaşaýjanyň açaryny ul hormat bilen kabul eden tälimçi hormatly prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdy. Hormatly arkadaşymyzyň öz eli bilen biziň agratletika türgenimiz dünýä çempiony bolanlygy üçin öz eli bilen gowşurmagy sport äleminde uly şowhunly wakalaryň biri boldy. Arkada prezidentimiz biziň şular ýaly kiçijek işimiz ullokan sarpa bilen sylaklaýanlygy bizi diýsen buýsanlar ýa diýsen begenler ýa tälim çökmünde türgenleri beýik ýarşlarda dünýä çempionatlaryny, olimpiýalaryny taýýarlap altyn medallary alyp gahrman arkadaşymyzy begenler Mahruwan prezidentimiziň türkmen sportynyň hak howanlary gahrman arkadaşymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan ähli tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Şaher paýyň üçin sag bolun gahrman arkadaşymyz. Sport mehmanxanasyna geçilen dawaral çärede döwlet we jemgyýetçilik işine gazanan uly zähmet üstünlikler üçin ýurdumynyň daşary işler ministriniň ornmasary Mätiwi Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaklamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany okuldy. Ýokary döwlet sylaklaryna munasip bolanlar häzirki döwürde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine möhüm ähmet berilýänligini bellediler. Gönnöňüni Mahruwan akademiyanyň başlangyjy we ýygydaly tagalasy netijesinde häzirki zaman sport toplumlary we döwrewap stadionlar, ýürütilýän sport mektepler gurulýar. Şolarda döredilýän şertler we degişli desgalaryň enjamlaşdyrylyşy sportyň durly ugrulary boýunça türgenleşikler geçirmäge we halkary ähmetli ýaşlar guramaga mümkinçilik berýär. Ýokary döwlet sylagyna munasip bolan ýurdumynyň daşary işler ministriniň ornmasary ýurdumyzda netijeli işlemek, durly ugrullarda bolýaly sport ulgamyna uly üstünlik gazanmak babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni we bu işleriň netijeli häsiýete eýe bolmak ugruna döwlet derejesinde alad edilýäni üçin arkada prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdy. Şun Mahruwan prezidentimiz biziň ujupsuz zähmetimiz üçin döwlet sylagy begenjimin çägi ýok. Mahruwan arkadaşymyň ömrü uzak, jan sag bolsun, alyp barýan döwlet işlerinde uly awraýlar üstünlikleri arzu edýän ýurdumynyň daşary, içeri we hormat prezidentiniň alyp barýan sport syýasatynda bilimmi,
hujurmy, gayratym gaýgyrman gelecekde de akrokdan uly hujulan işejekdigimi size andarýan. Arkadan prezidentimiň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun, alyp barýan döwlet işinde üstünlüklerim arzu edýän. Şeýlede dawarada çykyş edenler ýurdumyzda köpçüliklen beden terbiýanyň hemde sportyň ösdürilmegi, oňa ilat köpçüliginiň aýratyna ýaşlaryň işçiň çekilmegi bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesine ähmet berilýändigini belediler. Dawaranyň ahyryna Mehriwan Akademiyanyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Onna ýurdumyzda sportyň ösdürilmegi, burada halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegi we türkmen türgenleriniň ukyp dur başlandyklaryny açyp görkezmekleri babatda ähli zerur şertlaryň döredilýäni üçin arkada prezidentimde alkyş tölleri beýan edildi. Sport mehmanhanasynyň eýwanyna ýurdumynyň ýokary derejeli sport ösdürmekde gazananlary, türkmen türgenleriniň halkara we dünýä ýarşlaryna münasip bolan kuboklary, medallary we beýleki awraýly bayraklary barada görüň berýän giňişçen sergi ýaýwananlarly. Onna görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň hil taýdan täze belentliklere çykýanyny has aýdynlygy bilen äşkar etdi. Ma'lum bolşaly dünýäniň sport döwlet hökmüne qrar edilýän Türkmenistan 20 şöyle halkary ýarşlaryny guramakda oňun tejribe toplady. Gönüňini arkada prezidentimiň tagallasy bilen döredilýän oňun mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türgenlerimiz halkary ýarşlaryna işçen gatnaşyp baýrakly ornur eýleýärler we Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagyny üçin edýärler. Bu ýerde görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň soňky ýyllarda ýeten derejesiniň aýdyn beýanyna urildi. Sport mehmanhanasynyň öňündäki meýdançada Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talebi hormatly prezidentimiziň adyndan özüne berilen täze awtulugy uly hoşallyk bilen kabul etdi. Bu ýerde ussat türgeniň enatalary bolup olar prezidentlerine bildirilen hormat üçin milli liderimize tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet başlanyjynyň başlanjyny köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağdan durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime urildi. Ma'lum bolşaly halkymyzyň saglygy we awadançylyk baradaky alada we köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş hemem sport hereketini höwüslendirmek hormatly prezidentimiziň eýdigderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli orny eýelýändigini durmuş aýdyn görkezýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy hut özüniň görünli bolmagy bilen sportyň köpçüliklen beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet siýasatyny iler tutulýan ugurlaryň birine urildi. Bu ýagdaý ýurdumyzyň sport älemindäki awraýynyň ýokarydygyny görkezýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň sport ulgamyna alyp barýan siýasatynyň üstünlükli şaýatlygy diýe. Sport bu güýç, gaýratyň, gözelligiň, sagdylygyň we täze belentliklere tarap ukgullygyň beýanydyr. Şeýlede agyr atletikaçy türgeniň tälimçisi Sehat Muradow özüniň maşgala agdalary bilen bilelikde hormatly prezidentimiziň sowgat beren öýüne girdiler. Halkyň awadançylygy oň durmuş derejesini ýygderli ýokarlandyrmak, bedeni we ruhy taýdan sagdyny berik bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaşnetli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyny möhüm uguruna çykaryldy. Milli liderimiziň nataşýaly sport ählimi parahatçylygy döwletleň hemem halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Saglyk we sport bir bütew düşünjelerdir. Gahrman arkadagymyzyň belleşýäli sport bu güýç, kuwatyň, gözelligiň, sağlyşyň hemem täze belentliklere tarap ymtylmagyň aýdyn beýanydyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awraý eýi bolýar. Bu ýagdaýyň aýdyn ýüze çykmasyny tälimçiniň täze jaýa göçüp gelmeginde maşgala agdalarynyň şatlyk buýsunçlaryny görmek boldy. Ýaşaýyş üçin ýokary derejeli agmatyklary özüni jemleýän täze öýüň enjamlaşdyrylyşy, oň otoglarynyň ýerleşdirilişi maşgala agdalarynyň göwnünden turdy. Olar munyň üçin arkadaky prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mehriwan arkadagymyz men artjama jaý sowgat berdi. Ömür uzak bolsun. Eten işlerim wajalsyn arkadagymyň. Ine ýüregimde mehriwan arkadagyma köp sag bolsun aýdýar Allah'a.
Türkmen türgünün dünya yarışlarına qadanan ulu üstünlüğünün hemim yuqori dereceli türgünler tayarlamakta tälimçi muğullumun bitiren xizmatlarynyň hormatyna gurulan davradan soňra taryhy ähmiýeti bolan şan waqa münasibetli davraly konsert guruldy we türgünlüň görkezme çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Belent ruhy beslenen aýdym sağly çykyşlar, joşgulu tanslar köpçüliklen beden tirýanyň we ýokary netijeli sportyň waspyny ýetirdi. Munyň özi arkadagy prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzda sağdan durmuş ýörelgilerimizi ilat arasynda köpçüliklen beden tirýanyň ösdürmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nowatda suwtnamasyna urly. Ýurdumyzda döwletimiz we jemgyýetimiz ähmiýetli, şoltana halkary ähmiýetli taryhy wakalan aýdym sağly çykyşlary bilen utguşdyrmagy asly däwe urly. Bu bolsa tutuş taryhyň dowamyny türkmen halkynyň beýik tutumlary, uly üstünlikleri, şanly dawaralary bilen baýlaşdyrmak däwini agrarlydygyny has aýdymlygy bilen äşgar edýär. Şeýle bu ýerde gurulan dawara türkmen türgünleriň görkezme çykyşlary bilen dowam etdi. Onu tejribeli türgünlüň ýaş şagirdleri bilen sportyň agratletika görnüşiniň aýratynlyklaryny usatlyk bilen ele alýan görnýär. Munyň özi ýurdumyzda arkadagy prezidentimiziň tagallasy bilen sportyň beýleki uruşlary bilen bir hatarda agyr atletikanyň ösdürmegine münasip goşunt goşjak ýaşlaryň artýanyny alamatlandyrýar. Bu görnüşler türkmen sportynyň egirt uly geljeginiň bardygyny, aýratyn agyr atletika boýunça Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagyna münasip goşunt goşjak ýaş türgünlüň ýetişdirilýändigini äşgar etdi. Türgünlüň görkezme çykyşlary ýurdumyzda sportyň hemme taraplaryny ösdürmek ugruna zerur şertlendirilýäni üçin millili zirmede bildirilýän alkyşlara urildi. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentini gol çeker etminamalary bilen tanşedýät. Juma Baýwany Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylanmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýaşlaryny pugtalandyrmagy, ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösdürmäge goşan uly şahsy goşandy üçin hemem halkara ýarışlaryny garaşda hemişelik betarap watanymyzyň sport awraýyny gorumakda uly üstünlikler gazananlygyny, şeýle-de döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren hyzmatlaryny nazara alyp Türkmen Döwlet Beden Teri we Sport Institutynyň talygy Ýulduz Almaýgy Juma Baýwany Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylaglamaly. Sehet Muradowy Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylaglama hakyny Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýoktyarlygyny watanymyzyň sport awraýyny pugtalandyrmakda, ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde. Önceýle döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň ýokary sport usatlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi mugallymy Meretguly Ilyasgulyewich Sehet Muradowy Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylaglamaly. MTV Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaglama hakyny Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýoktyarlygyny halkara awraýyny pugtalandyrmakda aýratyn netijeli döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornbasary Berdiňýaz Gurbanberdiyewich MTV Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaglamaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen sportyny ýokary derejelere çykarmagy, halkara sport ýarışlaryna Türkmenistany wekilçilik edip, ýurdumyzyň sport ulgamyna gazanan ýokary netijelerini dünýä ýaýmagy, sport awraýyny belende götürmäge, ýaşlaryň sporta bolan höwüsini artdyrmagy goşan şahsy goşandyny hemem halkara ýarışlaryna gazanan ýokary üstünliklerini nazara alyp, Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň ýokary sport usatlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi mugallymy Meretguly Ilyasgulyewich Sehet Muradowy sport ýarışlaryny ýeňiji bolup, baýrakly orunlary eýeleýän türgünleri taýýarlandygyny gözüňe tutup, Aşgabat şäheriniň Olimpiya şäherjiginiň 4-nji jaýynyň 1-nji gatynda ýerleşýän 3 otogly 149,4 metr ölçegi bolan 24-nji öýi
Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talibi Ýulduz Almaygyzy Jumabaýewa 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna 45 kilogram agrymda çykyş edip, birinji orny we altyn medala münasip bolanyny gözüňde tutup, 2020-nji ýylda goý berilen ak renkli Lexus LX 570 Sport Plus gysymly ýeňil awtolog feriştesi sowgat berildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Halkara Zähmet Guramasynyň baş direktori Gay Ryder bilen video aratynyş arkaly duşu geçirildi. Işçiň häsiýet duşuň ýokary derejesini öpçün etdi. Duşun başında taraplar hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny arat maksatlaşdylar. Global pandemiýanyň dünýäde durmuş ykdysady ýagdaýlary edýän täsiri we sebäplemde halkara derejelerine hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň milli derejedäki hereketleri şol sany Türkmenistanyň ýeti ýokunç keseliniň pandemiýasyna garşy destin durmuş ykdysady şäherleriň beýnamasynyň kabul edilendigi beýan edildi. Halkara Zähmet Guramasynyň konwensiýalaryna Türkmenistanyň mundan meýlekde goşulşmak meselesine jikmejekler edildi. Halkara Zähmet Guramasynyň esaslanyrjy we dolanyrjy birnäçe konwensiýalaryna gatnaşjy bolmak bilen Türkmenistan bu guramanyň düzgünleriniň umumy karar edilen kadrlaryny we ýörelgelerini milli kanunçylyga ornaşdyrýar. Taraplar Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna durnukly ösüş uğruna 2020-2025-nji ýyl üçin hyzmatdaşlygyň çarşybaly maksatnamasynyň ugralyp Türkmenistan bilen Halkara Zähmet Guramasynyň arasyna özara hereketleriň bilelikdäki guralaryny ösdürmek mümkinçiliklerini arat maksatlaşdylar. Şeýlede Halkara Zähmet Guramasynyň köp ýyllyk tejribesini öwrenmekde türkmen hünärmenleri üçin okuw sapaklaryny guramak bilen bagly pikirleşmeler boldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, saglyk uruş ulgamyny kemilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazalynan üstünlikleri, milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak babetde köp urly işler amal aşyrylýar. Dünýäniň awrely halkara guramalary we daşary ýurtlaryň saglyk uruş ulgamlary, şol sany Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň saglyk uruş ulgamynyň hünärmenleri bilen gatnaşyklary munun beýlegim hasam putulandyrmak, tejribe alşmak maksady bilen saglyk uruş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerine, halkara okuw ilmi merkezine teleköpri arkaly duşuk geçirildi. Saglyk uruş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenleri gullugynyň intervensiýon radiolog lukmany Dr. Friedrich Seidel bilen sanly video aratynyş arkaly saglyk uruş amalynyň anyklaýyş usullarynyň esasy ugry bolan intervensiýon radiologiýanyň wajyp meseleleri boýunça pikir alşyldy. Maslahatda Türkmenistanyň saglyk uruş we Derman Senaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň kardiologiýa ilmi kliniki merkezli hassahanasynyň intervensiýon radiolog we aritmolog lukmanlary gatnaşdylar. Duşukda adam bedeniniň gan damarlarynyň saglyk ýagdaýyny kesitlemek maksady bilen geçirilýän häzirki zaman angiografiýa barlygynyň esaslary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrine bütün Russiýa döwlet teleradio gepleşikleri kompaniýasy Federal Döwlet Unitar Karhanasynyň baş direktoriniň birinji ornwasary bilen onlaýn görnüşinde duşuk geçirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Oguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň media ulgamynyň işini kemilleşdirmäge düýpli ähmiýet berip, daşary ýurtlary hem bulgamnaky halkara düzümleri bilen özara gatnaşyklary giňeltmäge uly üns berýär. Duşuň jemleri boýunça Türkmenistanyň telewiziýa radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining hem bütün Russiýa döwlet teleradio gepleşikleri kompaniýasynyň Federal Döwlet Unitar Karhanasynyň arasyny özara düşüşme hakynaky ehtnama gol çekildi. Şu ýylyň 28-nji martyna geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk görmek we ony geçirmek boýunça işler meýilnama laýyklykda dowam edýär. Bu möhüm syýasy çäre münasibetli Milli Geňeşiň halk maslahatyny agdalyga belgi alynan dalaşgärler, saýlawçylar welaýetleň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalary bilen duşuklaryna başladylar. Mehriban Akadamyzyň parlamentiň wekilleri bilen geçiren duşugyna belleşi ýaly öňde duran taýlawlar syýasy ulgamy kemilleşdirmek, ýurdumynyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmak wezipelerinden ugranyp, ýokary derejede açaçanyk we aýdynlyk ýagdaýyna geçirmeliler.
Bu mevsime ýokary guramaçylykly we milli demokratik ýolgulary laýyklykda açyklyk aýanyk ýagdaýyna geçirmek maksady bilen ähli dalaşgärleri öz maksatnamalaryny halk maslahatlarynyň agzalaryna wagt etmekde deň şertleriň döredilýänini bellemek gerek. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna dalaşgärleriň maglumatlary metbuatda çap edildi. Şeýle-de saýlawlar baradaky maglumatlar habarlar merkezi saýlaw topunyň saýtyna ýerli ýerleşdirilýär. Ahal Balkan vilayetlerine kimde Aşgabat şäherine geçirilen duşuklarda saýlawçylar dalaşgärleriň anandan adamlarynyň çykyşlary arkaly olaryň terjime haly bilen giňden tanıştyryldy. Duşuň dowamyna dalaşgärler öz maksatnamalary bilen giň işlerini tanıştyrýarlar. Dalaşgärler saýlawçylaryň bildiren anamyny ödemek üçin ihlas etjekdiklerini hormatly prezidentimiň ýordamyny durmuş ykdysady meden taýdan ösdürmek barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde gozur gaýraty bilen zähmet çekjekdiklerini ananlaryp sowallara jogap berdiler. Duşgaratnaşlar Milli Parlamentiň hil taýdan täze iki palataly döwüminiň döredilmeginiň arasy Türkmenistanyň syýasy ösüşiniň hukuk esaslaryny putulanyrmak, döwlet häkimet edaralarynyň işiniň netijelerini ýokarlandyrmak üçin amatly şertleri döretjekdigini anamalardylar. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetleri we paýtatymyz Aşgabat şäherini şuň 10-njy martda saat 20-den 11-nji martda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ahyryny az kem ýagşýar. Ony ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen mayl, gündüzine 16-21 gradus mayl bolar. Ahyry vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 16-21 gradus mayl bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ordan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 1-6 gradus, gündüzine 13-18 gradus mayl bolar. Lebap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ordan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 0-5 gradus, gündüzine 12-17 gradus mayl bolar. Daş vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, Demir bunyň ordan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus öçen mayl, gündüzine 7-10 gradus mayl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ordan telesekundy 10-12 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 2-4 gradus, gündüzine 17-19 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 11-ne magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşlýar. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 7 ötürüm artmagy bilen balanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz faslyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasla görä giýinmek maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berip berjaýsaňyz, ýylyň islenik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ýokary ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.